Bahwani lesler döwletli ozakda 2 gün bäri toy ören saatlyk saglaňa wetsep dowam edýär. Ýöne bugun esasy toy elbetde bagtyalyk döwrüniň gönlüni meýwesi bolan DESSAN VIDEO STUDIOSy toýmyzy dowam edýär. Ahwan tomaşaşlar, ne görüşüňiz ýaly? Bunça toy mekanynyň tans meýdançasyn aly meýdanyatla diýä. Ýöne siz häzir görýänsiňiz, tans meýdança boş diýip. Ýöne toyuň dowamyna edil şu ýerde hemme mehmanlar ýaşlaryň ak bagtlarynyň şanyny goşuşyp tans ederler. Туку сердце стучит ради тебя, милая. Так, я хочу быть рядом с тобой, родная. Пусть все говорят, что мы с тобой не пара. Но мы то знаем, наша любовь сильная. Душа — это мой дом, моя душа — это твой дом. Будем навсегда, будем навсегда. Только мы вдвоем, только мы вдвоем. Туку сердце стучит ради тебя, милая. Так, я хочу быть рядом с тобой, родная. Пусть все говорят, что мы с тобой не пара. Но мы то знаем, наша любовь сильная. Моя любимая, моя красивая. Меня сила с ума ты. Какая же ты сочная. Туку сердце стучит ради тебя, милая. Так, я хочу быть рядом с тобой, родная. Пусть все говорят, что мы с тобой не пара. Но мы то знаем, наша любовь сильная. Ahwan tomaşaşlar, ne görüşüňiz ýaly? Yazmyrat+Meretgul'un durmuş toy ören saglaňa wetsep dowam edýär. Mehmanlar ak arzularym ýaşlara ýoldaýaş bursatdy. Yaska kılahtız, o Bagtly, Yazmyratsan Bagtly yaşa. Ejaka Bagtly ol. Yazmyrat kılahtız Bagtly ol. Yazmyratsan Bagtly ol. Koşagar toy dikkele, toylar toya ulaştın Bagtly ol. Sağ olsun aýdýar, siýitler janyňyz sağ olsun. Wepa Pirjanow dowam edýär dawaramyzy. Ýaşgajan Bagtly ol. Geliniň ayagy düşsün Hudaýym, doganma hyzmaty berdim. Doganym Bagtly bolsun, gelinimiň ayagy düşüp hyzmaty bersin. Indi arzulardan soňra mehmanlar şeýle bir ajaýyp tanslar bilen dawaran dowam etdi.